Salam meni hormatly adamlar. Garaşdan baky bir tarap yurdumuzdaky täzelikler hemem habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşimize başlaýas. Gepleşmeniň başynda hormatly prezidentimiň adyna gelen hat bilen tanışýas. Onu şeýle diýilýär. Onuň Al-Hedrati Türkmenistanyň prezidenti Janap Serdar Berdimuhammedow siziň Al-Hedratiňizde Ýaponiýanyň ozalky premier ministri Shinzo Abe'niň paýjygyl ýagdaýda bewagt aradan çykanlygy zerarly gynanç bildireniniz hemem medet berji sözleriňiz üçin tüýtürekden hoşallyk bildirýän. Şu ýylyň 11-nji iýulynda bolsa siziň Al-Hedratiňiziň adyndan merhumyň ýagty ýadygarlygyna bagyşlanyp gurbanlyk sadakasy berildi. Türkmenistanyň Milli Geňişiň Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanugly Berdimuhammedowyň 27 sentýabrda ozalky premier ministri Shinzo Abe'ni döwlet derejesinde soňky ýoluny ugratmak çäresine gatnaşmagy isleg bildiren üçin hem hoşallyk bildirýän. Biziň ýurtlarymyzyň arasyndaky gatnaşyklary ösürmäge uly goşun ozalky premier ministri Shinzo Abe'niň erkisligine eýerip Ýaponiýa bilen Türkmenistanyň arasyndaky hyzmatdaşlygy munun beýlegi putulandyrmaga meýillidigime siziň Al-Hedratiňizde ınan rasım gelýär. Fumio Kishida, Ýaponiýanyň premier ministri. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne gönüden göne arkadagyly serdarymyzyň tagyllaty bilen halkymyzyň saglygyny berkitmek bilen balanşykly meselelere möhüm ähmiýet berilýär. Ýurdumyzyň dörli künjeklerini gurulyp ulanmaga berilen häzirki zaman şipahanalary özleriniň ýokary bejerjilik ukyby bilen adamlara saglyk goruş ulgamynyň häzirki zaman hyzmatlaryny ködürleýär. Ahal welaýatynyň Bäherden etranyň çäginde ýerleşýän Ýylysuw şipahanasy şolaň beridir. Häzirki dowam edýän dynjaş döwrüne zähmet ruhsatyna çykan adamlar öz saglyklaryny berkitmek maksady bilen ýurdumynyň ähli şipahanalaryna bolup döwrewap derejede dynjalýarlar. Munyň üçin bolsa ýurdumynyň ähli künjegine ähli amatly şertlери bar. Ahal welaýatynyň çägindäki Ýylysuw şipahanasyna zähmet ruhsatyna çykan dörli ýaşdaky hemde dörli kärdäki raýatlarymyz döwrewap dynjalýarlar. Şipahana saglam dikeltmäne gelýän adamlar bolsa dünýä derejesinde lokmançylyk hyzmatlary ködürlenýär. Türkmen topragy saglygy dikeltmek hemde gorumak üçin özüni äger türlü güýçler jemleýär. Hakyky melkelmeli mekan bolup durýar. Insan saglygyny dikeltmekde meşgullyga eýe bolan Ýylysuw şipahanasynyň TV seçmeleriniň bejeriş käsetleriniň bardygyny ýurdumynyň hünärmenler tarapyndan düýpli öwrenildi. Yer astyndan çykýan 46 derejeli kızgınlykdaky kükürtli suwlaryň kömegi bilen bu ýerde dörli keselleri şolsana dayanç gerek ediş ulgamynyň nerv periferiýa we endokrin ulgamynyň bozulmagy bilen bagly bolan dörli keseller bejerýärler. Melkem çeşmeleri ýot hemde brom düdümli mineral suwunam çykaryp ol aşgadan içege öýt halta bagyr aşgadan asymmäz sowuklama keselleri bejerilene ulanylýar. Soňky ýyllarda şipahananyň şäherine bina edilen dünýäniň ösen saglyk ulgamynyň iň kämil anyklaýyş bejeriş enjamlaryla öpçün edilen bejeriş tesgararynyň peýda bolmagy bilen oň halka hyzmat edişige has giňedi. Her günlerde de Ýylysuw şipahanasyna zähmet ruhsatyna çykýan raýatlarymyzyň dynjalyp öz saglyklaryny bejertmegine de dol mümkinçilikler bar. Bu ýerde ýerleşýän ak mermerli owadan binada anyklaýyş bölümi, döwrewap rentgen, EKG, ultrases barlyklary, endoskopiýa boýunça iş otaklary, burun hemde bokurdok kesellerini bejermek hemde buğ bilen bejermek üçin niýetlenen otaklary, şeýle-de bejeriş beden terbiyesi, döwrewap enjamlaşdyrylan türgünleşik otaklardyr. Ilgaw ýodajuklary iýleşdirmeden hyzmatyna bu ýerde saglygyny dikelýän adamlar üçin suw bilen bejeriş otagyny elektrowanaly bejeriş tolkunyň kömegi bilen mineral maddalary enname goýbermek şeýle-de suw bilen renk terapiýasyny bejermek arkaly rahatlanýarjy täsir etmek çärelerde gözden tutulan. Bu ýerde ýerleşýän dermanhananyň işem talabalar ýola goýuldy. Adamlar ösümlikleriň melkemlik güýjüni gadymky döwürlerde açypdyrlar hemde olary dörli keselleri bejermek üçin ulanypdyrlar. Häzir asarlaryň dowamyna toplanan hemde nesilden nesile aýagly geçirilýän ata-babalarymyzyň tejribesi ýurdumyzda öz ähmiýetini ýitirmän. Eýsem Lukman arkadamyzyň ýol başlygyna döwrewap ilmde de ulanylýar. Ýerelin aýtsak, şipahanada Gahryman arkadamyzyň Türkmenistanyň dermanlyk ötümlikleri adly kitabyna beýan edilen derman otlarynyň dörli görnüşlerinden melkemlik çaýyn taýýarlanyp, bu ýerde bolýan iýleşdirmede ködürlenýänini, olaryň bolsa onuň lezzet alýanlyklaryny aýratyn bellemek gerek. Umumman bir yerde täsin suw arasa da howasy hemde elbetde saglyk boruş işgärleriniň ýokary hünär taýýarlygy näsaglaryň tiz sagalmagyna ýardym edýär.
Erkuata şipahanada öz içine ufad lukmanlaryň hemde şipagat uýalarynyň inçemeti zähmet çekýär. Bir ýerde zähmet ruhsatyna çykyp, öz saglyklaryny bejerdiýän iýleşlerimiz ýurdumyzda insan saglyky edýän tagalasy üçin arka dagly serdarymyza alkyş sözlerini edýärler. Men Taşovdy vilayatynyň Göýrogly etrafyndan Gurbanowa Ogulbeýi bu ýerde biz ýeňileli lukmalary güler ýüzi bilen garşy alyp biziň üçin ähli şertler döretilen içinde otoglary arasy salkyn keselleri anyklamak üçin ähli enjamlary ýeterlik lukmalar bize güler ýüzi bilen oňa emlere kömek edýärler. Şu ýerde dinçalyp başlalym bäri özümde oňa täsirlerini duýan şu ýerniň halkyň aladasyny edýän arka dagly serdarymyza ulkan Taňry ýalkasyny aýdýan goý arka dagly serdarymyzyň ýurt bähbetli döwlet ähmiýetli işleri rowaj alsyn, jan sag bolsyn. Men Balkan welaýatynyň Balkanawat şäheriniň ýaşaýjysy Öwedova Gurbangul. Ýyly şipahanasına saglygymy keltmek üçin geldim. Şipahanada ezer 50 lukmanlar bilen şepagat uýalaryny garşy almaklary bilen ýyly şipahanasyna ähli bejergileri alýarys. Şipahanada magnit bejergisi bilen, ondan vanna bejergileri bilen melhemler etýärler. Derman otlarından tayarlanan melhemli çaýlary bize berýärler. Pursatdan peýdalanyp gahrman arka dagly serdarymyzyň bize saglygymyzy keltmek üçin, ähli mümkinçilikleri döredellik üçin köp sag bolsyn aýdýarys. Döwlet başlanmadyň kim ýeşeniň taýşy diýarymyzyň telekeçileri milli ykdysadyýetimizi ösürmäge münasip goşunt goşup dürli podoklarda netijeli işler alyp barýarlar. Türkmenistan Synagatçylar Telekeçiler Birleşmesiniň agzasy bolan Batlyk Adam hususy kärhanasy hem şolaň biridir. Balkan welaýatynyň Balkanawa şäherinde ýerleşýän hususy kärhana diňe bir öýdöndirýän dürli ölçeglerdäki ýüplüklerini eçerki we daşarky bazarlara uratmak bilen hem çäklenmän, eýsem olary ýokary derejede boýamakda we dürli görnüşli ýokary hilli jorap jüwitlerini tayarlamakda da döwrewap işleri bitirýärler. Hormatly prezidentimiz ata watanymyzyň ykdysady kuwatynyň artmagyny we mehriban halkymyzyň ýaşaş durmuş derejesiniň ýygdarly ýokarlanmagyny Türkmen telekeçileriniň möhüm orny eýleýändigine aýratyn nykty. Türkmenistanyň Synagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agzasy bolan Batlyk Adam hususy kärhanasyna da ýokary tehnologiýaly innowasion önümçilikleri öndürmek bilen ýurdumyzda öndürilen çegmalary özümizde haritlik görnüşine getirmek hemişe öz merkezine saklanýar. Hususy kärhananyň jorap önümçilik bölümlerine bitirilýän işler hem öwge münasipdir. Daşar ýurtlardan satyn alynan enjamlar bilen öpçün edilen boýugy bölümini häzirki wagtda her gece gündüzi dürli renklere boýalýan ýüplükleň umumy möçüri 5 tonna deň bolýar. Eň bir kemil enjamlar ornaşdyrylan jorap önümçilik bölümine bolsa her gece gündüzi taýarlanylýan jorap jüwitleriniň sany 50 000 ýetýär. Munyň özi bu hususy kärhanada her ýyly 18 million sany jorap jüwitleriniň taýarlanýanyny aňladýar. Bu bölümdäki öndürilen joraplary ýuwjy, guradyjy, ütükleýjek hem görnüş berjek kemil enjamlaryň ählisi yerli hünärmenler tarapyndan başarnykly we bökdünşiz işledilýär. Şu ýylyň geçen 7 aýyna bu bölümde çağlary, denalary we erkek adamlara niýetlenip dürli görüşlerde taýarlanan jorap jüwitleriniň sany 4 600 000 geçýär. Ýokary hilli joraplaryň 39 448 jüwitiniň daşarky bazarlara satyp uğradylmagy hasam boýsançlydyr. Halkyň arkadagy zamanasy ýerine belen sepketlere beslemege maksat edilýän Balkanawa şäherindäki Batlyk Adam hususy kärhanasynyň hünärmenleri halal zähmet çekip ata watanymyzyň ykdysady kuwatynyň artmagyny öňjöli goşunt goşmagy döredip berýän giň mümkinçilikler üçin arkadagy serdarymyza alkyş sözlerini beýan edýärler. Berkarar döwletimiziň täze ýamyny galkynşy döwrüne hormatly prezidentimiziň başdanlygyny ýurdumyzda ykdysadyýetin döwleti degişli däl ulgamyny ösürmekligi aýratyn köpün berilýär. Bu bolsa öndürilen dürli görüşli önümliň mukdarynyň has artdyrylmagyna aýratyn azyk önümleri bilen ygtybarly öpçün etmekde mümkinçilik berýär. Daşowdy vilayatynda da dürli önümleri öndürýän hususy kärhanalaryň ençemesi bar. Olarda halkyň arkadagy zamanasy gelenine öndürilen önümliň görüşleriniň artdyrylmagy we hil derejesiniň ýokarlanmagy üçin uly tagallalar edilýär.
Hormatly prezidentimiň öňde goýan möhüm wezipelerinden ugralýan Daşat welaýatynyň telekeçileri dürli görnüşli islegli önümleri öňürmekde özleriniň iş ustatlyklaryny görkezýärler. Bu bolsa ähli ulgamlarda özüniň oňy netijelerini berýär. Orta we keçe telekeçilik ösürmek bilen hasabyny öňürilýän dürli görnüşli önümler bugün ýurdumyzyň ak bazarlarynyň, dükanlarynyň, toý satçaklarynyň bedegidir. Daşat welaýatynyň telekeçiler we hususy kärhanalary öňürilýän önümleriň görnüşlerini köpeldip, olaň ýokary hili bolmagyny gadanýar. Netijede bolsa ak bazarlamyz berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň häzir günlerine ekologiýa taýdan arasy halka el ýeterli bolan dürli görnüşli azyk önümlerinden dolyp, ýokary hili talaby laýyk azyk önümlerini öňürmekde welaýatyň Guwadag etrawyna hereket edýän Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agzasy bolan çörek we köke önümlerini öňürýän, sadaja harit nişany azyk we ýemy döndürýän toplumyny anlyp berýän işlerem aýratyn tapawutlanýar. Toplumyň Ermenleri ilatyň ýokary hili çörek we köke önümleri bilen öpçün edilmeni özleriniň uly goşandyny goşýarlar. Bu ýerde zähmet çekýänliň aglaba bölüginiň ýaşardan ibaret bolmagy aýratyn bellenmäge değişidir. Toplumyň zähmetseýär işçiler we hünärmenleri Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler partiýasynyň agzasy bolup, olar hormatly prezidentimiň ýurdumyzda telekeçilik ösürmekde berýän gollawlarynyň ruhlanyp gaýratly zähmet çekýärler. Toplumda öňürilýän önümleň en çeme görnüşleri bolup, olar ila tarapynyň ýokary isleg bilen alýar. Önümleň ýokary hili öňürilmegine bu ýerde ornaşdyrylan daşary ýurt enjamlary doly mümkinçilik berýär. Öňürilýän ýokary hili önümler toplumda ýaşaýan her bir işçiniň işine usatlygynyň suwutnamasydyr. Olar özlerine bildirilýän anamyň aňraýany bilen kötüsinden gelip bu ýerde öňürilýän ähli önümleňem ýokary islege manasip bolmak uğruna ihlasly zähmet çekýärler. Bu bolsa geljekde telekeçi hünärmeniň zähmeti bilen öňürilýän önümleň görnüşleriniň we mukdarynyň hasam köpeljekdiginiň aýdyn suwutnamasydyr. Şoň üçin olar halkyň arkadaly zamanasy ýylynyň üstünlikleri besenmene, halkymyzyň mukaddes saçaklarynyň ýokary hili azyk önümlerinden madama dol bolmagyny goşantylaryny goşup ihlasly zähmet çekýärler. Toplumyň agzybir işgärleri ýurdumyzda netijeli işlemege giň mümkinçilikler we şertleri döredip beren hormatly prezident we alkyş sözlerini aýdýarlar hemde täze sepkitlere tarap ynymly barýarlar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne hormatly prezidentimiň başdanlygyna bäsleşe ukyply dünýä öňlerine laýyk gelýän döwrewap önümleri bilen adygyp ilat arasyna uly meşgullygy eýe bolan Ahal welaýatynyň telekeçileriniň iş gadamlary barha ilerleýär. Şeýle hususy kärhanalaryň birem Türkmen Mebel hususy kärhanasydyr. Ahal welaýatynyň Akbuğda etrawynyň senagat dowlugyna ýerleşýän Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler partiýasynyň Ahal welaýat komitetiniň agzasy bolan Türkmen Mebel hususy kärhanasy öz işine döwrüň talabyna laýyk guran hususy kärhanalaryň biridir. Bu hususy kärhananyň umumy meýdany 4,5 hektar bolup, ol bir gatly dolandyryş merkezi, ol önümçilik ustaxanasy, şeýle hem çyýmal we taýyn harit ammarlarynyň ibaratdyr. Önümçilik ustaxanasyna Germaniýadan, Italiýadan hem Türkiýe döwletlerinden getirilen ýokary öňürjilikli, iň öňdebarjy tehnologiýalardan, ýokary ustatlyk bilen baş çykarýan ýaşlaryň agzybirlikde zähmet çekmekleri netijesinden aljylaň ýokary sene eýe bolan döwrewap mebeller öňürilýär. Bu ýerde jemi 25 işgär bolup, işler bir çalşykda sazyşly alınıp berilýär. Hususy kärhanada zähmetiň taky gurulmagy göze gelýän önümniň mukdarynyň hem hiliniň ýokary bolmagyna oňyn täsirini ýetirýär. Öňürilýän önümiň çyýmalynyň aglaba bölüniginiň öz ýarmyzy bolmagy, ekologiýa taýdan arasy bolmagyna hem el ýeterli bolmagyna öz täsirini ýetirýär. Bu ýerde öňürilýän ýokary hili önümler mehriban halkymyzyň öýlerini, şeýle-de edara kärhanalaryny bezeýän mebelin durly görnüşlerini öz içine alýar. Olaň göze gelýän rahatlygy, ýumşaklygy, hem öz bolşly milli öwüşünligi, bezeg aýratynlygy bu önümlere ulusy bildirýän harydarlaryň sanyny barha artdyrýar. Türkmen Mebel hususy kärhanasy öňüren ajaýyp mebellerini ilatymyza ýetirmek üçin söwda satu işini hususy kärhananyň özünden hem Aşgabat şäherindäki dukanyny nagyt we nagyt däl görnüşine amal aşyrýar. Türkmen Mebel hususy kärhanasynyň agzybir işgärleri toton ýyly zähmet çekmek bilen madama täzeçiligiň gözlegde bolmak bolsa maksatly menzillere atarýar. Köp görnüşli mebel önümlerini öňürýän, halkyň ösen islegini kanagatlandyrýan hususy kärhananyň agzybir işgärleri telekeçilere, senagatçylara uly şertler döredip berýän hormatly prezidentimiz arkadaly serdarymyza özleriniň pek kalplaryndan çykýan alkyşlaryny beýan edýärler.
Hormatly Prezidentimizin parasatly başdoluguna berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň gün saýyn rowaşlyklara wetlenýän şanly ösüşleri ýurdumyzyň telekeçilik ulgamynam giňden gurşa bally. Arkadagly serdarymyzyň taýsy tagallalarynyň edigderli gollawlarynyň netijesinde bugun kun kiçik orta telekeçiligi ösdürmekle gönüktirilen döwletli tutumlar ýokary hili görkezleri bilen özüniň oňy netijelerini berýär. Soňky ýyllarda edi diýarymyzda döwleti dahyly däl hususy ulgamyň wekilleri berkarar watanymyzda ady xaritleri bilen bir hatarda senat xaritleriniň bolşulugynyň döredilmegine özleriniň münasip goşantlaryny goşýarlar. Edi därimizde hususiýetçilere berilýän ýetgiderli gollawdan kiçik we orta telekeçiligi ösdürmek babatda hormatly Prezidentimiziň taýsy tagallalaryndan ruhlanýan Günnöwür welaýatynyň telekeçileriniň bellenýän her bir toýdur bayramlary joşguny zähmet ýeňişleri bilen garşylamagy asylly däwe urdular. Şeýle hususy örümçüklen hataryny Türkmenistanyň senagatçylary telekeçiler birleşmesiniň agzasy bolan Lewap welaýatynyň Farab etrawyna ýerleşýän Rysgally Gap hususy karhanasyna bellep geçmek bolar. Hususy örümçülüň işçi hünärmenleri halkyň arkadagy zamanasy ýylynyň her bir önümçilik gününi uly üstünliklere betlep barha golaýlaşýan şanly garaşdyrlygymyzyň 31 ýyllyk bayramçylygyna ýokary zähmet görkezleri bilen barýarlar. Hususy kärhana gysga döwürde ýokary netijeler gazanmagy hötdesinden geldi. Hatay Halk Respublikasynyň kemil enjamlary oturdulan döwrewap önümçilikde senagat hemem adyk önümlerine niýetlenen sintetik haltylar taýýarlanyp önümçiligiň hil derejesine aýratyn ähmet berilýär. Polipropilenden öndürilen haltylar senagat xaritlaryna polietilen haltylar bolsa adyk önümlerine niýetlenenler. Häzirki döwürde hususy kärhanada öndürilen haltylar ýurdumyzyň içerki bazary bilen bir hatarda daşary ýurtlara da iberilýär. Kemil enjamlary ornaşdyrylan döwrewap kärhanada 30-dan gowrak ýaş hünärmenler zähmet çekip önümçilik iki iş çalşygyny alyp barýar. Önümçiligi gerek bolan çyýmal Türkmenbaşynyň neft gaýtadyny işleýän zawodlar toplumyndan hemem Gyýanlydaky polimer zawodundan getirilýär. Tehnologik edigderlige laýyklykda çyýmal ýürüte peşlerde belli bir ýyllyk ölçeglerini eredilip sintetik ýüplük görnüşde çenli işlenilýär. Hemem saraýjy enjamlaryň kömegi bilen tegeklere saralýar. Soňra taýyn sintetik ýüplükler dokoýjy enjamlaryň kömegi bilen dokolýar. Dokolýan halty kesgitli ullugy ýetirlenden soňra kesilip tekiji enjamyň gatnaşmagyna haltanyň aşaky bölegi dikilýär we taýyn xarit derejesine getirilýär. Önümçilikde işleň aglaba böleginiň awtomatik usulla ýoly goýulmagy her günne polipropilen çyýmalynyň 1 tonnadan gowranyň işlenilmegine netijede bolsa 5000 ogly ekologik taýdan arasy ýokary hili önümiň taýýarlanmagyna mümkinçilik döredýär. Rysgally Gap hususy kärhanasynyň işçi hünärmenleri kiçik we orta telekeçilik ösdürmekdäki aladalary maksatly tutumlary üçin hormatly Prezidentimize alkyş hemem hoşalyk sözlerini beýan edýärler. Ýurdumyzyň işçi telekeçileri öz işlerini döwrüň talaplaryna laýyk ýoly goýmak bilen hormatly Prezidentimiziň ýurdumyzyň içerki bazarlaryny ýokary hili adyk önümler bilen öpçün etmek baradaky öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmäge sallamly goşant goşýarlar. Mar şäherindäki Merjen şöhlesi hususy kärhanasynyň işçileriniň halkyň arkadagy zamanasy ýylyny öndürýän alçy xarit nişanly adyk önümlerini halkymyzyň uly isleg bilen xaritlarynyň hataryny görkezmek bolar. Hormatly Prezidentimiziň taýsy tagallalarynyň netijesinde ýurdumyzda kiçik we orta telekeçiligi ösdürmek barada amala aşyrylýan işler işewur telekeçileriň halkymyzyň adyk önümlerden bolan islegini kanagatlandyrmak babatda alınıp barylýan işlere uly badylgy berýär. Suzy kärhanalaryň işçileriniň gujur gaýratly çekýän zähmetleri netijesinde berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe öndürilen adyk önümleriniň görnüşleri barha artýar. Türkmenistanyň senagatçylary we telekeçiler birleşmesiniň agzasy bolan Mar şäherindäki Merjen şöhlesi hususy kärhanasynyň işçileri adyk önümleriniň durly görnüşlerini öndürmek işlerine münasip goşant goşýarlar. Bir kärhananyň çörek we süýjü kökü önümlerini öndüren önümçilik bölümi hem daşary ýurduň belli kompaniýalarynyň täze tehnologiýalary enjamlary bilen üpçünedilen. Kärhananyň önümçilik bölüminde oturdulan täze enjamlaryň kömegi arkaly bu ýerde alçy xarit nişanly mekkejon taýazyklarynyň, çipslaryň, gurudulan çörek bölejikleriniň bir näçe görnüşleri öndürilýär. Bu ýerde oturdulan döwrewap enjamlaryň bolsa her günne ortaça 3000 kilograma gulaýşlar ýaly adyk önümlerini öndürmäge mümkinçiligi bar. Ýurdumyzyň batlyk adamlar bilen ötüşlerini göňüller galkynyp zähmet çekýän hususy kärhananyň işçileri telekeçilik ösdürmekde, bazar bolşunyň üpçün etmekde amala aşyrýan döwlet ähmetli işler üçin arkadagy serdarymyzy alkyşlaýarlar aýdýarlar. Şu günleri güneşli ülkemizin çar günjüne halkyň arkadaly zamanasy ýylynyň şanyny düşünürmany mazmuny ýugurulan wagt nasihat maslahatlaryny, dörejilik dowuşuklaryny, dörli medeni köpçüliklerin çärelere giňer merliýär. Bagtyar halkymyzyň buýsunjylygyny ýüze çykmagyny alamatlandyrýan dawarlardyr çäreler, eşeretli zamanamyzyň beýany bolup alaslary ýaňsalýar.
Cemiyetçilik gurumlarynyň merkezinde Türkmenistanyň Milli Gençlik Halk Maslahatynyň, Milli Gençlik Mejlisiniň, Bilim, Sağlyk we Derman Senaty, Sport we Ýaşlar Siýasaty Ministrlikleriniň, Ilmlar Akademiýasynyň, Demokratik Partiýanyň we ýurdumyzyň iri cemiyetçilik gurumlarynyň guramagyny hormatly prezidentimiziň möhüm halkara başlanýşlary, ulug ulgumyny ähli hyzmatdaşlygyň täze mümkinçilikleri atly maslahat geçirildi. Ol awada milli sähhatçylyk dowlagyna geçirilen deňze çykalgyz bolmadyk ösüp barýan döwletleriň ulug ministrleriniň derejesindäki halkara maslahatyna bagyşlandy. Berkarar döwletiň täze ýamyny galkynşy döwrüne ýurdumyz oňyn beýtaraplyk, hoşnýetli gowşuçylyk we deň hukukly özara bähitli hyzmatdaşlyk babatda milli hemem umumy bähitliň sazlaşygy esasyna gurulýan daşara syýasy ugry ýygyderli durmuşa geçirmek bilen sebitde we tutuş dünýäde iki taraply we köp taraply görnüşde netijeli gatnaşyklary puwtalandyrmak, hemem ösdürmek ugruna çykyş edýär. Maslahatda çykyş edenler bu formuň esas maksadynyň deňze çykalgyzy bolmadyk ösüp barýan döwletleriň durnukly ulugy we oň bilen bagly durnukly ösüş maksatlary ulgamyny ýeten sepkitlerini seljermek bilen häzirki döwürde pandemiýa derejesinde emele gelen kynçylyklary ýeňip geçmek boýunça alyp barylmaly işlere bagyşlananyny Türkmenistanyň başlanjy boýunça Birleşen Milletler Guramasynyň howunarlygyna gurulan bu halkara maslahaty 40 goly döwletiň we 30dan gowra halkara guramalaryň wekillerini gatnaşmagy, ýurdumyzyň ähli ösüşi, diňe bir gatnaşmak bilen çäklenmän, eýsem bu gurdaky halkara meselelerini çözügde babatda da möhüm orun eýeleýändigini görkezýändigini bu forumda şeýlede Awreli halkara guramalarynyň ýolbaşçylarynyň Birleşen Milletler Guramasynyň düzümleriniň jogapkary wekilleriniň we beýleki köp sanly wekilleriniň online arkaly gatnaşmaklary, hemem wajyp meseleleri barada çykyş etmekleri, bu halkara çäreniň netijeli geçmegine köp meseleleri babatda möhüm çözüklüň kabul edilmegine ýardam berendigini belläp geçdiler. Demokratik Partiýanyň Siýasy Geňeşiniň, Agrar Partiýanyň Merkezi Geňeşiniň, Matmuladyna Ýaşlar Guramasynyň Merkezi Geňeşiniň, Kärdeşleri Arkalaşyklaryň Milli Merkeziniň bilelikde guramagyny hormatly prezidentimiziň parahatçylygyň we hyzmatdaşlygyň bähiyetine durnukly ulug ulgamyny ösdürmek başlanajy döwrüň zerurlygy täze gödýetimler atly maslahat duşugy geçirildi. Onu çykyş edenler Türkmenistanyň başlanjy bilen awada milli sähhatçylyk dowlagyny Birleşen Milletler Guramasynyň howunarlygyna geçirilen deňze çykalgyzy bolmadyk ösüp barýan döwletleriň ulug ministrleriniň derejesindäki halkara maslahatynyň ähmiýeti dogrusynda bellediler. Türkmenistanyň jemgyýetçilik guramalarynyň merkezine Türkmenistanyň Kärdeşler Arkalaşyklaryň Milli Merkeziniň guramagyna awada milli sähhatçylyk dowlagyna geçirilen deňze çykalgyzy bolmadyk ösüp barýan döwletleriň ulug ministrleriniň halkara maslahaty ýurdumyzyň ulug ulgamyna ösüşleri münasibetli berkarar döwletimiziň halkara awranyň ýokurlanmagyna ulug diplomatiýasynyň orny atly maslahat geçirildi. Agrar Partiýanyň Merkezi Geňeşiniň oba hojalyk toplumy bilen bilelikde geçiren saglygyň mar baýlygyň mar atly wagtny sihat çäresi işçiligi bilen tapawutlandy. Hormatly prezidentimiziň ýurdumyzda adamyň saglygy, jemgyýetiň we döwletiň eň ýokary gymmatlygy bolup durýar diýen ajaýyp jümlesinden ugralanyp, ýurdumyzda saglyk döwlet maksatnamasynyň üstünlikli durmuşa geçirilýändigini, denallara uly sarpa goýulýandygyny, maşgala mukaddesligini we gender deňligini wagt etmek maksady bilen denallar Birleşik Merkezi Geňeşiniň hemem Sağlyk we Derman Senaty ministrliginiň bilelikde guramaklaryna sagdynlyk, bagtyarlyk adly maslahaty geçirilip, oňa işçiň häsiýet mahsus boldy. Aşgabat şäheriniň Köpetdag etrap häkimliginiň Türkmenistanyň Matmuladyna Ýaşlar Guramasynyň Aşgabat şäheriniň Köpetdag hemem berkararlyk etrap geňeşleriniň 8-nji gasabat saýlaw maslahatlary geçirildi. Bağıt köşke toy devaralar merkezine Aşgabat şäher häkimligi we bagtyarlyk etrap häkimligi, bagtyarlyk etrap ýaşlar guramasy bilen bilelikde guramagyna halkyň arkadagly zamanasy gelende berkarar döwletiň täze ýamyny galkynşy döwrüniň bagtyar denallar atly aýdym sady dörejlik çäresi geçirildi. Türkmen Haly Döwlet Birleşigi, Kärdeşler Arkalaşyklaryň Milli Merkezi, denallar Birleşigiň Merkezi Geňeşi bilen bilelikde Dokma Senaty işgärleriniň Kärdeşler Arkalaşyklaryň Geňeşini guramagyna Türkmenistanyň garaşdyrylygynyň 31 ýylligi münasibetli Türkmen Halysynyň Milli Muzeýine Türkmenistan parahatçylygyň dost doganlyk mekany ady bilen maslahat geçirilip, ol işçiň häsiýetli boldy. Şeýle çäreler ýaşlar guramasynyň Aşgabat şäheri bagtyarlyk, Köpetdag, berkararlyk, büzmeýin etrap geňeşleriniň Türkmen demir ýollary agentliginiň ilkinji ýaşlar guramasy tarapyndan hem geçirildi. Ahil vilayet denallar guramasy, Matmuladyna Ýaşlar Guramasynyň vilayet geňeşi we Akbugday etrap ýaşlar guramasy tarapyndan geçirilen maslahat diýseň täsirli boldy. Onu ýurdumyzyň gün saýyn rowaşlanýan
zamanasyny türkmen zinanlarynyň jemgyýetde tutýan belent orny, mertebesi, maşgala bagty hemem awadançylygy barada edilen söhbetler diýsen ýakymly boldy. Ahly ulayet kardeşler arkalaşygy Demokratik Partiýanyň Bäherden Etrap Komiteti we Etrap ýaşlar gurumasy, şeýle-de Etrap prokuraturasy we Kadyýet tarapynyň geçirilen maslahatam baý mazmuny eýe boldy. Maslahatda çykyş edenler, hormatly prezidentimiziň ýurdumyza bilimi ösdürmek, ýaş nesli edep terbiýeli edip ýetişdirmek boýunça öňde goýan wezipelerini amal etmek, jemgyýetiň ösüşini bökdeýän yaramaz hadisleriň öňüne almak uğruna amalaşylýan çäreler we bu babatdaky kanunçylyk namalar hakyna durup geçdiler. Balkyn welaýatynyň polisiýa müdürlüğiniň Etrap polisiýa bölüminiň we Etrap prokuraturasynyň geçiren maslahaty ýokary işçiligi eýe boldy. Maslahatda berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne sagdyn durmuş ýörelgisi, nesil terbiýet babatda amalaşdyrmaly döwrewap işler barada söhbet edildi. Demokratik Partiýanyň Türkmenbaşy Etrap Komitetining kardeşler arkalaşyklarynyň Türkmenbaşy Etrap birleşmesiniň Etrap polisiýa bölümi bilen birlikde geçiren maslahatyna halkyň arkadagly zamanasy ýylynyň rowaçy işleri barada giňişlerini gurrunlar edildi. Ýokary hukumatligi beslenen maslahaty Mähriman diýarymyzy üstünlüklen rowana ak ýollaryndan ynamly öň alyp barýan arkadagly serdarymyzyň adyna alkyş sözleri buýsunçly ýanglandy. Demokratik Partiýanyň Balkyn welaýaty hemem Türkmenbaşy şäher komitetleri tarapyndan geçirilen çärelerim wagt nasihat bilen bagly boldy. Daşow welaýatyna halkyň arkadagly zamanasy ýyly münasibetli gurulýan ruh bilen däwreler, aýdym sadly çäreler, maslahatlar aýratyn täsirli bilen tapawutlanýar. Daşow welaýat şäher häkimlikleriniň zinanlar birleşen welaýat şäher bölümleriniň welaýat kadyýetiniň birlikde guramaklarına siziň bilen bagtyar biz arkadagly serdarymyz ady bilen geçirilen maslahaty döwrüň belent maksatlary öňde durýan wezipeler barada giňişlenip pikir alşyldy. Çykyş edenler maşgala agdybirligi, zinan mertebesi, asyllygy, edep ekramlygy, gelin gaýlary goýulýan sarpy dogrusyna gurrun etdiler. Halkyň arkadagly zamanasy ýyly münasibetli Daşow welaýatynyň Nur Muhammed Andalip adynaky döwlet sazly drama teatryny, welaýat kitapxanasyny, Gurban Sultan ejadynaky görögli, könürünç etraplaryna aýdym sazly maslahatlar, dörejilik duşuklary geçirildi. Olary Daşow welaýat şäher etrap häkimlikleri, welaýat medeniýet müdürlügi, Demokratik Partiýanyň Etrap şäher komitetleri, kardeşler arkalaşyklarynyň etrap birleşmeleri hemem ýaşlar guramasynyň Gurban Sultan ejadynaky etrap geňeşi bilelikde guradylar. Bu ýerde çykyp geplen adamlar hormatly prezidentimiziň başdanlygyny güneşli diýarymyzda durmuş geçirilýän taryhy işleri barada giňişlerini gurrun etdiler. Gazanylýan zähmet ýeňişleri ýurdumyzda höküm sürýän agdybirligiň, halallygyň we jewsligiň meýwesidir. Şeýle çäre Demokratik Partiýanyň Daşow welaýat komiteti tarapyndan geçirilip, oňa işçi häsiýet mahsus boldy. Güneşli ülkemizin şäher günjüne bolşýaly diýarymyzyň Lewap welaýatyna da halkyň arkadagly zamanasy ýylynyň şanyna dürlemeden köpçüliklen çäreler, eşeretli zamanamyzyň şanyny özgörtmeleriniň ýurdumyzda alınıp barýan tutumly işleň şuňur mazmuny açyp görkezýän wagtny syhat maslahatlar giňdini ýaýwanlanyrly. Dinanlar birleşiginiň Lewap welaýat bölüminiň guramagyny maşgala agdybirligi we mukaddesligi edep terbiýanyň esasydyr ady bilen wagtny syhat maslahaty geçirildi. Maslahatyň dowamyna çykyş edenler edep ekramlyk, dinan mertebesi, ýaş neslin alamly, bilimli, giň dünýä garaşly, sagdyny hem taraplaryny kemil ýaşlar bolup ýetişmekler üçin ýurdumyzda alınıp barýan işler, döwlet siýasatyna ýaş neslin nurana geljek uğruna öňde goýulan maksatnamalar, maşgala terbiýetiniň möhüm ähmiýeti barada giňişlerini durup geçdiler. Demokratik Partiýanyň döwletli Etrap Komitetiniň ýaşlar guramasynyň etrap geňeşi bilen birlikde guramagyna galkynçly zamanamyzyň bagtyar ýaşlary ady bilen wagtny syhat maslahaty geçirildi. Halkyň arkadagly zamanasy ýylynyň üstünlikleri beslenýän günlerinde zinanlar birleşiginiň Mary welaýat bölüminiň we welaýat medeniýet müdürlüğiniň birlikde guramagyna aýdym sady dawara geçirildi. Bagtyarlyk ruhuny beslenen bu dawarada medeniýet sanat ustatlary, halk dörejilik toparlary aýdym sadlaryny döwrap çykyşlaryny ustatyk bilen görkezdiler. Türkmeniň Agoý binasynyň ýanynaky köpçüliklen dawarlar geçirmek üçin ýetlenen binada milli el işleri we haly önümleri, milli sad gurallary bilen bedelenen ajaýyp sahnada çykyş eden welaýatyň estrada aýdymçylarynyň, ustad tansçylarynyň gowun joşdurjy aýdymlaryna, elim oşa röwüşgünli tans eserlerine bedew wada bilen öňe barýan edil watanymyzyň ötüşleri, hormatly prezidentimiziň alyp barýan belent maksatly işleri, ýurdumyzda hoşniýetli gatnaşyklary, dost doganlygy putulandyrmakda döredilýän giň mümkinçilikleň watby uly joşun bilen beýan edildi. Demokratik Partiýanyň Mary welaýaty hemem Bayramaly şäher komitetleriniň, Bayramaly şäher bilim we medeniýet bölümleriniň bilelikde guramaklaryny, halkyň arkadagly zamanasy ýyly münasibetli dawraly maslahat geçirildi. Maslahatda çykyş edenler ýurdumyzyň ähli ulgamlaryny gazanylýan üstünlikler barada giňişlerini durup geçip, halkymyzy bagtyar durmuşda ýaşadýan hormatly prezidentimiziň adyna alkyş sözlerini beýan etdiler. Türkiýe döwletiniň Konya şäherine 9-18 awgust aralygyna geçirilen 5-nji Islam raýdaşlygy oýunlary tamamlandy. Türkmen türgünleri bu halkara oýunlaryny üstünlikle çykyş edip, medallyň ençemetine münasip boldular.
Halkara oyunlarynyň çäklerine geçirilen ýarışlar hünärmenlerde hemde tälimçilerde ulugdaklanma eýe boldy. Kickboks boýunça geçirilen ýarışda ýurdumynyň türgeni Serdar Mehmedow 80 kilogram agramda birinji orna hemde altyn medala nasip boldy. Türkmen Döwlet Beden Terri we Sport Institutunyň talibi Atajan Atamuradov erkekleriň arasynda 54 kilogram agram derejesinde çykyş edip ikinji orna hemde kümüş medala nasip boldy. Şeýlede sportun bu görnüşinden Hazımrad Gellime Mehmedow 86, Muhammed Altıbayev 67, Türkmen Döwlet Beden Terri we Sport Institutunyň talibi Omar Gelli Nurgelliýew 54 kilogram agramlarda 3-nji orna hemde 1-nji medallara nasip boldylar. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň vilayatlaryny we paýtagtymyzda aşyk we şäherine şonu 18-nji awgustda saat 20-den 19-njy awgustda saat 20-çe boljak howa barada Türkmenistanyň howa maglumatlygynyň berýän habary bilen tanyş boluň. Balqan vilayatyna az bulutly howa bolup, nordan tele sekunda 9-14 metr etýän şemal öser. Howa gecesine 22-27 gradus maýl, gündüzine 32-37 gradus yssyk bolar. Ahal vilayatyna açyk howa bolup, demir nordan tele sekunda 7-12 metr etýän şemal öser. Howa gecesine 19-24 gradus, gündüzine 31-36 gradus maýl bolar. Marun vilayatyna açyk howa bolup, demir nordan tele sekunda 8-13 metr etýän şemal öser. Howa gecesine 18-23 gradus, gündüzine 31-36 gradus maýl bolar. Leva vilayatyna açyk howa bolup, demir nordan tele sekunda 9-14 metr etýän şemal öser. Howa gecesine 18-23 gradus maýl, gündüzine 33-38 gradus yssyk bolar. Daşo vilayatyna az bulutly howa bolup, demir nordan tele sekunda 9-14 metr etýän şemal öser. Howa gecesine 17-20 gradus, gündüzine 30-35 gradus maýl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda açyk howa bolup, demir nordan tele sekunda 7-10 metr etýän şemal öser. Howa gecesine 21-23 gradus, gündüzine 33-35 gradus maýl bolar. Ýurdumyz boýunça awgust aýynyň 19-na magnit hadisasynyň gowşak täsirli bolmagyna garaşylýar. Edil vatandaşlara Thomas Paslyň howanyň derejesiniň ýokarlanýanyny nazar alyp, Paslyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, günüň ýeti şöhlesinden goranmagy, şeýlede ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk tertip düzgünlerine berja etmegi maslahat berýär. Mehriban ileşler, bulary berja etseňiz ýylyň islenik Paslynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şuňla watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynşy döwrüne aty watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda ösüşler wetlenýär. Ähli ösüşlüň özününde bolsa halkyň bekbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş watyňyz.